Orsiýetde okuyan onlarça türkmen talibyny okuwdan çykarylmak howpy awanýar. Orsiýetiň ýokary okuw jaýlaryny bilim alýan onlarça türkmen talibynyň Türkmenistanyň banklarynyň alan bank kartlaryna bar bolan pullaryny çekip bilmeýänliklerini, munyň netijesinde dürli kynçylyklara sebäp bolýanlyklaryny, hatda özlerini okuwdan çykarylmak howpynyň awanýanlygyny aýdyp 11 aprel günü orsiýetde bilim alýan bir türkmen taliby atlandyrylmazlyk şertini azatlyk bilen telefon arkaly habarlaşdy. Ol özünün türkmen banklarynyň alan Mastercard kartyna bar bolan pullaryny bankdan alyp bilmäni kösenýänligini, özü ýagny onlarça taliby maliýe meseleleri sebäpli okuwdan çykarylmak howpynyň awanýanlygyny aýtdy. Yarım ýyllygyň aýagyna çenli okuw töleglerimiz geçmese dekanlyk bizi okuwdan çykarjakdygyny aýtdy. Orsiýetde geçirilýän futbol boýunça dünýä çempionaty sebäpli biziň okuw jaýlarymyzda sessiýalar öňe geçirildi. Şoňa çenli okuw tölegini ýetişdirmek üçin käbir türkmen taliplary gize gündüz işleýär diýip, ýokary okuw jaýynyň birinji kursyny okuyan Türkmenistanly talip aýtdy. Şeýlede ol dekanyň otagynyň öňünde şol bir mesele bilen bagly garaşyp duran türkmen talip nowatlaryny görende gynanyp utanýanlygyny gurrun berdi. Ýüzümiz gyzarýar, näme etjegimizi bilemzok diýip türkmen taliby gurrun berdi. Özleriniň agdalýan meseleler boýunça Türkmenistanyň orsiýetdäki ilçihanasynyň haray gözläp gözlemänlikleri barada soragy gurrundaşymyz olaryň kömek etmeýändigini aýdyp jogap berdi. Santaýdan okuyan ýokary okuw jaýynaky studentleriň ýarysynyň gowragynyň türkmenlerdigini aýdyp gurruňa dowam eden söhbetdeşimiz, eger okuwdan çykarjak bolsalar ýokary okuw mektebiniň talipleriniň tutuş ýarysyny okuwdan kowmaly bolarlar diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Öz sesleriniň türkmen häkimiýetlerini eşitdirilmegini soran Türkmenistanly ýaş talip, bank kartlaryna döreýän bökdönçlükler sebäpli agyr günleri duçar bolanlyklaryny gaýtalap aýtdy. Mundan ozal has takygy 2 aprelde Belarusda bilim alýan türkmen talipleri eni atalarynyň Türkmenistanyň banklar arkaly barıp fevral aýyna tölen okuw tölegleriniň Belarusdaky okuw jaýlaryna geçirilmegini saklanýanlygyny, şol sebäpden özlerini okuwdan çykarylmak howpynyň awanýanlygyny aýdyp azatlyk bilen habarlaşypdy. Ondan hasy bol ýagny 19 fevralda Ukrainada okuyan türkmen talipleri bir meňdeş kynçylyklary başdan geçirýänliklerini aýdyp azatlyk bilen habarlaşypdy. Türkmen resmiýetleri daşary ýurtlarda okuyan Türkmenistanly talipleriň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary barada çykyş etmeýär. Sözümüzün başyndaky orsiýetde bilim alýan onlarça talibyň meselesi boýunça Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň orsiýetdäki ilçihanasynyň maglumat almak tynançygy başa barmady. Yarım ýyllygyň aýaklaýan wagty gyssaga düşen orsiýetdäki onlarça türkmen talibi ýokary okuw jaýlarynyň töleglerini geçirmek üçin türkmen banklarynyň daşary ýurt okuw geçirimleri bilen bagly talipleriň öňe sürýän nowsanlyklarynyň giderilmegine garaşýar.